Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Biz-ä geldik Stambulyň aeroportuna. Nesip edende Kakonyňam 11 iPhone telefony ýuwmaly. Gowja bir wiski aldym. Bir sany martini aldym biankajyk. Dört sanam sigar. Kakonam diýýär-de, Abi gel, o kadar, o dereje göräý-dä. Hon full keýp edýäs diýip garaşyp otyr. Sabyrsyzlyk bilen bu gün indi meni aýlap hemme ýerlerde bu gün keýp edip zat edip soňam Mersinde birazjyk işlerim bar şony çözjek nesip bolsa. Hemme zat normal. O dereje o kadar keýp edeli. Dynç alaly. Ine täze ýyl ýolkajygam bezelgije zat edilgije. Nastreniýe nowgodnyý. Dengi mnýa lýubit. Udaça sa mnoý. Salam aleýkum.